Gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagy gahrman serdarymyzyň uly tagallasy bilen ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça alınıp barlayan işleri ýokary netije berýär. Paýtagtymyzda 3 gün dowam eden okuwyň esasy maksady dünýäniň öňde barjy tejribesini türkmen futbolunyň guruluşyna ornaşdyrmak, şäherlerde we owlarda futbol ösdürmek. Şeýle hem höwüşeň futbol ulgamyna hünärmenleriň we oýunçylaryň sanyny hemde hilini ýokarlandyrmakdan ibaretdir. Halkara dereceli bilermeler türkmen kärdeşleri bilen tewitlerde sporty ösdürmek boýunça tejribelerini paýlaşdylar. Bilermelleriň pikirine görä ul ýeňişleriň binýady hut ýaşaýy toplumlarynaky futbollu, mektep stadionlaryna we kärhanalaryň ýanynaky meýdançalarda goýlar. Okuw seminaryň binýady FIFA-nyň dünýäniň 185 ýurduna geçiren giň möşürli seljermesine esaslanýar. Bu warlagyň netijeleri iň gowy tejribeler durmuşa geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň futbol federasiýasyna tapşyryldy. Seminaryň maksatnamasy höwüşeň we köpçüliklen futbolu ösdürmäge gönükdirilendir. Guramaçylar diňe bir oýunçylaryň sanyny artdyrmak däl, eýsem futbol eka ulgamyny täze tälimçileri, emilleri we dolandyrjylary çekmegi maksat edýär.